Gepleyer Adatlyk Radiosu. Ertiriniz hayırlı olsun, hormatly dinleyijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 2-nji ýuny, hepdeniň bazar güni. Hepdeniň jym programmamyzy ýazgyda dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleyijiler, bu hepde Adatlyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Lewaň häkimiýetleri harby gullugy ýa-da süýsürmäge hukuky bolan raýatlaryň gullugy alınıp bilinjekdigini öýdürýär. Balkanyň wadarlaryna aljy göz görteli adaly diýen atlan çap eden habarlarymyz çekýär. Şeýle-de okujularymyz gülen hereketi bilen il teşekkür edip höküm çıkarılan tutsagyň soňky gwaly baradaky habarmy köp okapdyrlar. Täsmirat Bekiýewiň Russiýadan Türkmenistana deportasiýa edilmegine taýýarlyk görülýär. Garaşylýan sapar ýoly ýapdy. Prezidentiň daşoğuzda dikusor ulanmagyna garaşylmaýar diýen atlan çap eden habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jeminiň ýertiňiz. Türkmenistan ýapyk ýurt bolmagyna galýar we ýapyk kapylaryň arkasyna galplaşdyrylan görkezmeler esasynda türme tutsaglygyna höküm edilen, özüni kanuny esasda goramak mümkinçiliginden mahrum bolan adamlar baradaky maglumatlar wagtal tutsaglaryň hossarlar tarapyndan daşarky dünýä syzdyrylýar. Adatlyk radiosyna goraýda gülençiler hereket diýilýän il teşkil bolmakda aýyplanyp, uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edilen. Ýöne şu wagtda çenli bilinmedik benlileriň yeni biriniň jenaýat iş hakkında maglumat gelip gowuşdy. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Bu maglumaty anonimlik şertinde azatlyga ýetiren tutsaglaryň maşgalasynyň ýakynlarynyň biri 2017-nji ýylda tutsag edilen Muhtar Seyidowdan 7 ýyldan gowrak wagt bäri hiç ýyl habar alyp bolmaýandygyny, onuň nähili ýagdaýda barada maglumatyň ýokdugyny aýdyp, soňky ykbaly barada alada bildirýär. Lewan Polatynyň Türkmenawat şäherine ýerleşen Bagtyarlyk we Bahar häzir hyzmatlar merkezi toý mekanlarynyň eýesi bolan Muhtar Seyidow 2017-nji ýylda tutsag edildi. Onuň 2 sany ýaş oglany bilen tölegi esasyna jynty gatnaşygy, girenligi, beçewadlyk edenligi aýdylyp Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 135-nji maddasy, Täze Jenaýat kodeksine 133-nji madda esasyna ýalan aýyplama bildirildi we 20 ýyl türme tutsaglygyna höküm edildi. Dip ıltıvarlı Çeşmemiz aýtdy. Onu ýakyndan tanayan Çeşmemiz we Türkmenawat şäher polisiýa bölümindäki yeni bir Çeşmemiz muhtaryň kadyet işiniň ýapyk gapylaryň arkasynda geçirilendigini we kadyetiň gelen kararynyň galplaşdyrylan ıltywarsyz görkezmelere dayanýandygyny aýdyp, häkimetleriň onuň biznes edip gazanan emlägine göz dikendigini belleýärler. Welayetde Muhtar wakasy diýilip giňlen bilinýän hadisada Muhtar korrupsiýon sistemanyň pidasy boldy. Dip polisiýadaky Çeşmemiz anonim şertde aýtdy. Muhtaryň maşgalasynyň ýakynlarynyň biri şonuň üçin hem onuň tutsag edilen gününden bäri hiç bir hosaryny görkezilmän saklanylýandygyny, hosarlarynyň onuň soňky ykbaly barada juda aladalanýandygyny belleýär. Polisiýadaky çeşmeler onuň Bayram Ali'niň türmesinde gabalandygyny aýdýarlar. Başga-da hiç ýyl habar ýok diýip Çeşmemiz aýtdy. Ol muhtaryň tutsag edilen döwründe onuň bilen garyndaşlyk ýa-da tanyşlyk gatnaşygy bolan adamlaryň onlarçasyna hem mahkama işgärleri tarapyndan ýetip batyş edilendigini aýdyp şeýle diýdi. Seyitnazar Seydadynak Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutunyň öňkü kafedra müdirleriniň biri howpsuzlyk aladylary sebäpli onuň adyny we familiýasyny bermekden saklanýarys. Muhtar bilen garyndaşlyk gatnaşygy bolanlygy sebäpli bir aýa golay wagt tutsaglykda saklandy. Şonu ol mikro insult geçirip onuň çep eli gymyldamaz bolup galdy. Dip Çeşmemiz aýtdy. Bu maglumat matlaply aýyplanandyr öýdülýän, ýöne şu wagtda çenli bilinmedik tutsaglaryň yeni biriniň jenaýat işi hakynda adatlyga soňky bir aýyň dowamında gelip gowşan ikinji habardyr. Türkmen türmesinde diýriten 7 ýyldan gowrak wagt bäri nirede nähili ýagdaýda saklanýar
aýlandygy bilinmeýän Şatlyk Ýagmurowyň maşgalasynyň ýakynlarynyň biri onuň daşary ýurtda ýaşaýan aýalyna abanýan howp barada eşiden elin habaryndan soň anonimlik şertinde 9-njy maýda azatlyga ýetirdi. Şonda Çeşmämiz Ýagmurow hem Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 135-nji maddasy esasında beçebazlyk eden 14 ýaşlaryndaky oglany zorlan hökmünde höküm çıkarlandygyny we onuň 2017-nji ýylyň iýun aýynda 17 ýyl azatlykdan mahrum edilendigini aýtdy. Emma onu ýakyndan tanayan adamlar paýtagtdaky kadiýetiň ýapyk gapylaryň arkasynda gelen kararynyň ýytbarsyz görkezmelere dayanýandygyny we häkimetleriň onuň biznes edip gazanan emlägine göz dikendigini bellädiler. Maşgalanyň ýakyn tanşynyň we beýlekleriň tasdiklamagyna görä, Ýagmurowyň Türkmenawatdaky, Aşgabatdaky we Ahal velaýatynyň Akbuğday etrafyndaky jaýlary, avtology dukany we beýleki zatlary döwletiň haýryna geçirildi. Azatlygyň söhbetdeşiniň ynanjyna görä, Ýagmurowyň tutulan gününden soň howsarlaryna görkezilmezligi, ondan hiç ýyly gördüm, bildim, hat habar bolmazlygy häkimetleriň çynlakay bir zatlary gizleýändigini, belki de galplaşdyrylan işiň üstüniň açylmagyndan alada galýandygyny aňladýar. Şeýle ol indi türkmen häkimetleriniň Şatlygyň aýalyny gözleýändigi barada eşidendigini hem belledi. Türkiýede pasport möhleti gutorup konsulluga ýüz tutanly olun açaryň şol ýurtda işeýändigini bilipdirler. Ýöne ol bir hepdeden pasportyny almaga baryp konsullugyň işgäri bir ädim bärik süýüşsene diýenine ýygy çekilip iş berejisi bilen ol ýerden çykypdyr we wagtyna gizlenmäge ýetişipdir. Şonun bäri habarly adamlaryň aýtmagyna görä häkimetler onuň ýygyny çalýarlar. Şatlyk Ýagmurowyň ýok edilişiniň syzyp çykmagyndan alada galýan bolsalar gerek. Eger tutulsa Şatlygyň aýaly hem türmede ýitirim edilip bilinär. Dip adatlygyň söhbetdeşi aýtdy. 2016-njy ýylda Türkiýede bolup geçen agdarlyşyk synanşyklar bilen bagly wakalar boýunça Türk hökümeti Birleşen Ştatlarda ýaşaýan din ruhanysy Fethullah Gülen'i we onuň ýygyny eýerjileri aýplady. Bu wakadan soňra Türkmenistan 2017-nji ýylda Gülen hereketi bilen ilteşikli bolmakda güman edilýän 18 Türkmenistanly raýaty uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm etdi. Galy bersede şol ýylyň maýynda azatlygyň ýerli çeşmeleri Gülençiler hereketi bilen ilteşikli bolmakda aýyplanyp diňe lewapda ağzyndan 50 çemesi adamyň tutsag edilendigine habar berdiler. Şonda Türkmen hökümetindäki ynamdar çeşmelerimiz bu raýatlaryň aglawasynyň birnäçe jaýly dukanly we emläkli ýaş biznesmenlerdigini we olaryň epesli girdejili telekeçilik işleriniň bolandygyny aýdyp, olaryň häkimetleriň adamlaryň hususy emlägini almak ugrundaky oýunlarynyň pidasy bolandygyny beýläpdiler. Çeşmelerimiziň ýene biri bolsa, häkimetleriň Aşgabatda geçirilen Aziyadanyň öň ýanynda çynlakay maliýe ýetmezçiligi bilen ýüzüýiz bolandygyny we şol sebäpli ýaş biznesmenleriň emlägine göz dikendigini gurrun beripdi. Hepdeniň zemininiň liýartyny. Türkmenistan daşary ýurtlardaky hökümet tanqidçilerini, şol sanyny dinin ynjyna öz pikir garaýşy esasynda uýan adamlary ýydarlamakda galplaşdyrylan aýplamalar bilen uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm etmekde. Tutsaglaryň ykbaly barada hiç bir maglumat bermezlikde ýygyderli tanqid edilýär. Emma resmi Aşgabat diri ýitirilen diýilýän adamlaryň soňky ykbaly baradaky soraglary jogap bermezligini, öz kanunlaryny we halkara borçnamalaryny gödek bolmagyny dowam etdirýär diýip hukuk goraýjylar aýdýar. Golaýda daşary ýurtda ýaşaýan türkmenistanlylaryň ýene birine howp awanýanlygy habar berildi. Türkmen Helsinki gaznasynyň öz çeşmelerine salgylanyp 27-nji maýda beren habaryna görä 2023-nji ýylyň martyndan bäri Ortiýetiň Sankt-Peterburg şäherindäki Deslapky tutsaghanada saklanýan Täsmirat Bekiýew Sewitiň Krasnoye Sela şäherine ýerleşýän Waltlein tutsaghanaga geçirildi. Adam hukuklaryny goraýan topar onuň Türkmenistany deportasiýa edilmegine taýýarlyk görülýän bolmagynyň mümkinligini öňe sürýär. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär.
Täşmat Bekiyev 2023-nji ýylyň awgustynda Russiýadan Türkmenistana deportasiýa edilen Aşyrbay Bekiyewiň dogany bolup Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi 2015-nji ýylda olary Jenaýet kodeksiniň dini we milli düşmançylygy döretmek maddasy esasyna gözlenýänleriň sanyny goşdy. Bekiyewleriň tanışlaryna görä doganlar musulmançylyga ýerýärler we olaryň inançlary ma'lum bolşuna görä ekstremizmden we radikalizmden daşda durýar. Türkmen tarapynyň haýyşy boýunça Russiýadan deportasiýa edilen Aşyrbay Bekiyew neçriň maglumatlaryna görä 2023-nji ýylyň oktýabrynda islam ekstremizmi bilen bagly toslama aýplama bilen 23 ýyl möhlet azatdykdan mahrum edildi. Şonu sinçler bu hökümet Türkmenistany dini inançlara sebäpli we galplaşdyrylan aýplamalar esasyna raýatlar uzak möhlet ötürme tutulgyny hökm etmek tejribesiniň adamlary gorkuzyp saklamak ýörelgesiniň dowam etdirilmegi hökmüne baha berdiler. Türkmen hesiniň gatnaşy Bekiyewiň häzirki wagtda Türkmenistanyň owodan nefret türmesine saklanýanlygyny we türme şertleriniň çeşmeler tarapyndan ören erwet hökmüne häsiýetlendirilýänligini habar berýär. Adam hukuklaryny goraýjy topar Täşmat Bekiyew Türkmenistana deportasiýa edilen halatyny oňa hem agyr jeza çäresiniň garaşýanyny habar berýär. Aşyrbay Bekiyew 2009-njy ýylda Türkmenistany terk edip şondan soň ýygyna ekstradisiýa edilýänçe Russiýanyň Sankt-Peterburg şäherine ýaşapdyr. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Daşowut welaýaty boýunça derňe bölüm 2015-nji ýylyň 2-nji dekabryna Bekiyewlere garşy jenaýet işini açyp munyň ýygyny 2016-njy ýylyň 22-nji maýynda ol Sankt-Peterburgda tutsak edilipdir. Şol ýylyň dekabryna Russiýanyň baş prokuraturasy gyda ýurtlarynyň 1993-nji ýylda gol çeken bir konwensiýasyna esaslanyp Bekiyewiň ekstradisiýa edilmegini öňe süripdir. Ýewropanyň adam hukuklary boýunça Kadiýeti 2017-nji ýylda Bekiyewiň Türkmenistana iýerelmegi bilen bagly kararyň togtadylmagyny gazanypdyr. Şol ýylyň maýynda bolsa ol tutsaklykdan boşadyldy. Ýöne 2023-nji ýylyň martyna Bekiyewler gaýtadan tutsak edildi. Munyň ýygyny bolsa olar Türkmenistana gaýtarylyp berilip başlandy. Bu habarlar Russiýanyň Ukrainada alyp barýan esasy çoluşynyň arasyna kanunyň hökmranlygyndan daşlaşyp Türkmenistana häkimetleriň bolsa transmilli repressiýany güýçlendirýän döwürlerine gabat gelýär. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Russiýada ýaşaýan türkmen aktivisti Azat Isakowyň 2021-nji ýylda zor bilen Türkmenistana alınıp gidilenligini habar berdiler. Şeýle-de garaşsyz neşirler 2023-nji ýylyň dekabryna bu ýurtda ýaşaýan türkmen aktivisti Mälikberdi Allamuradowyň hem ýitirim bolanyny habar berdiler. Şonun biradyň Türkiýede ýaşaýan blogçy Farhat Durduýewiň Türkmenistana deportasiýa edilenligi habar berildi. Türkmenistan Freedom House azatlyk öýü guramasynyň 2024-nji ýylyň fevralyna çap eden hasabatyna transmilli repressiýada dünýä ýurtlarynyň arasyna 2-nji bäşlige girdi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemininiň leýärsiňiz. Daşowuzdan gelýän maglumatlar Prezident Serdar Berdimuhammedowyň garaşylýan saparynyň Sewit merkezine gatnap işleýän adamlaryň ýeňil bolmadyk ýagdaýyny hassa kynlaşdyranlygyny, ýöne bu saparyna Sewit'e dikusorda tyn etmek däwini bozjokdugyny işaret edýär. Göregul şäherçesinden Daşowuz şäheriniň merkezine barýan gara ýol may aýynyň 10-näsinden bäri ýapyk. Odolky tagty etrawynyň adamlary Sewit paýtagtyna ulak ýerlerden aýlanyp bir näçe kilometr goşmasy ýol geçip howa mendiriniň golaýyndan girmeli bolýar diýip Adatlyň habarçysy 30-njy maýda habar berdi. Daşowuzdan gelen maglumat göregli etrawynyň Welaýet merkezine gatnap işleýän raýatlaryň has uzalan ýolda ýitirýän wagtlarynyň, saglyklarynyň başga günne artykmaç maddi ýan hem çekmeli bolýanlygyny görkezýär. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde gurlaşan adamlaryň sözlerine görä, gatnawly ýoluň ýapylmagynyň birinji sebäbi prezidentiň ýakynyna Sewit merkezine etjek sapary bilen bagly. Bu sapar bir näçe gedek ýygy süýşürildi. Indi prezidentiň iýun aýynyň başyna belki-de 10-njy iýunyna gelmegine garaşlýar. Ol göregli etrawynyň çäginden geçýän halkalaýyn elektrik geçirjiniň dabaraly açylyşyna gatnaşmaly. Şu sebäpli bu ýere barýan gara ýoly ýapyp onu düýpli awatdaýyş işlerini geçirýärler. Diýip ýagdaýdan habarly hünärmen Adatlyň habarçysyna aýtdy. Aýry-aýrylykda gurlaşylan adamlaryň tasdiklamagyna görä, prezidentiň saparynyň bir näçe gedek ýyla süýşürilmegi elektrik geçirji deskanyň gurulşynyň gijikmegi bilen bagly. Göregli Akdepe ruhy bilen etraplarynyň çäklerinden geçýän halkylaýyn elektrik geçirjiniň gurulşynyň barýan ýerlerinde dikilen elektrik tütünleriniň 10 kilometr uzayan geçirji timleriniň yerli ýaşaýjylar tarapyndan ogurlanmagy, ýer baharda açylmaly elektrik geçirjiniň dabarasynyň suwny çelini ýyda süýşürilmegine getirdi. Diýip adynyň aýdylmalygyny soran hünärmen aýtdy.
Ýöne etrap polisiýasynyň Çeşmeýäniň Aşgabatdan häzirlikçe gelen soňky maglumaty salgylanyp aýtmagyna görä, prezidentiň vilayet etjek sapar wagtynda däp bolşýaly Sewite ýokardan tin etmek üçin dikutsorda uçmagyna garaşylmaýar. Ol vilayet içinde diňe avto ulogda tiýagy eder. Bu megerem İranda bolan dikutsor hilakçylygynyň soň güýçlenen howpsuzlyk aladalary bilen bagly. Dip etrap polisiýasynyň Çeşme adatlyk aýtdy. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň Sewitdäki goňşular bilen gatnaşygy, hususan Kazakystan we Özbegistan bilen aradaky hyzmatdaşlyk meseleleri. Şeýle-de Özbegistanyň Russiýa bilen edýän gatnaşyklary we bu ýagdaýy sosial mediada bildirilýän reaksiýalary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Biznes Türkmenistan neşri 28 maýda Türkmen döwlet habar gurulugyna däl, Kazinform agentligine salgylanyp, Kazakstanyň premier ministriniň ornbasary, Daşary işler ministri Murat Nurtulow bilen Türkmen vice-premier we Daşary işler ministri Raşit Meredowyň Astanada geçiren gepleşikleri barada habar berdi. Bu habarda tasdiklanylmagyna görä, gepleşiklerde Türkmenistan bilen Kazakstanyň täze gaz ýataklaryna bilelikde kärhana döretmek mümkinçiligine garaldy. Emma tadaha döwlet eýçiligindäki Türkmen medeniýeti Kazinform agentliginiň Kazak resmiýetiniň gaz öndürmek, gaýtadan işlemek we taşamak üçin ösen tehnologiýalary alys-çalys etmek barada Türkmenistanyň teklipleri barada hiç bir zat aýtmady. Şeýle-de Kazak resmiýeti iki goňşuýynyň Aktaw hemde Türkmen pasportlarynyň arasynda daşalýan ýükleriň möçberini artdyrmak galaşygyny gelenligini belledi. Kazinform agentliginiň maglumatyna görä, soňky 3 ýylda bu urda ýük taşamak möçberi 50% ýokarlandy. Emma Türkmen döwlet habar gurulugy bu pozitiv ýagdaý barada hem hiç bir zat aýtmady. Maglumat üçin aýdylsa, Kazakstanly deputat Aykun Konurow 2018-nji ýylyň dekabrynda Kazak parlamentinde çykyş edip, Kazakstan, Türkmenistan, İran demir ýolunyň özünden garaşylan tamalary ödäp bilmeýändigini aýdypdy. Konurow sonra 2014-nji ýylyň dekabr aýynda işe girilen demir ýolundan daşalýan ýükün möçberiniň 2022-nji ýyla çenli ýylda 15 milyon tonna baryp ýetmegini garaşylandygyny. Emma şol ýylyň 2018-nji ýylyň 10 aýynda Kazakystan, Türkmenistan, İran demir ýolu arkaly 1 milyon tonnadan tehel gowrak ýükün daşalandygyny aýdypdy. Şol wagtda tranzit gowrumy 200.000 tonnada ýetmez diýip Kazakstanly deputat uly döwlet garajatlary çykarylan taslamanyň netijeligini uly sorak atynarly. Adatça ýurt içinde we goňşular bilen bilelikde amala aşyrylýan taslamary dawralandyrmagy gowy görýän Türkmen medeniýeti. Türkmen resmiýetleri bu hili habarlara hiç bir düşündiriş bermeýär. Bir goňşy Özbegistanyň Türkmen sürüjilerini wiza bermegi togtadan nugarada çykan habardan soň hem şeýle boldy. Eýhem sözlü hyzmatdaşlygyň açyk kapylaryň tarapdary bolan Türkmenistan iş ýerinde näme üçin beýle açyk bolup bilmeýär. Biz bu soragy ýaşulakdyk. Olarky Türkmen diplomaty Nurmuhammed Hananfa berdik. Nurmuhammed aga umuman Türkmen medeniýeti mundan öňem geçirilýän gepleşiklerde beýleki tarapyň medeniýetynyň berýän käbir anyk maglumatlaryny aýtmaýar. Siz bu ýerde näme sebäp görýärsiňiz? Bu ýerde ýoksun men kirim boýunça ýeke bir sebäp bar. Türkmenistan şolar ýaly doşuklary geçirenine başga döwletler bilen ağzını doldurup bir topar zatlara boyun bolýar, bir topar zatlara lalaşan bolýarlar, gol çekişen bolýarlar. Ýöne göwüne yaramayan bolsa şo meseleler. Öýe gelenine o meseleler ýatdan çykarylýar. Şoň üçin medeniýetde şo meseleler galdyrylanyp, hiç bir habarlar berilenok. Ýöne men aýtjak bolýanym, şolar ýaly hakykatdan sen göwüne yaramayan bolsa, şonu bilelikde etnejek bolsaň, ya öz teklipleň bar bolsa, näme üçin şo duşukda asasan şo meseleler goýulanok, çözülenok. Şoň üçin Türkmenistan bir topar zatlarda ýöne boş gurrun bilen
geçiriye şonu hakikaten hem şolar ýaldatlan bolýanyny inni goňşy döwletlerim, beýleki döwletlerim, diňe goňşy däl başga döwletlerim şonu düşünüp urdular. Türkmenistany şoň üçin bir topar meselelerde ken aýdylýan zatlar bilen hakykat deň gelmeýänini gönüýem aýdy urdular. Ine men aýtsak bolýanym, men pikirim boýunça şeýle. Nur Muhammed ağa yine bir sorumuz var. Özbek metbuatı geçen hepde Türkmen yük maşin sürücülerinin aprelin ortalarından beri Farap geçilgesinden Özbekistan'a göýerilmeýändigini habar verdi. Bir yerde hem görünüşünden iki yurdun Daşary işler ministerliklerinin arasında gepleşiklerin netijesizligi ýöneköy adamların horlanmagyna sebäp bolýar. Şol wagtda Aşgabat bu hil meselelere hiç hili açık düşündürüş vermeýär, hatta beýleki ýurtlaryň metbuatyny habar ma'lum bolsa da görünüşünden soňky ýyllarda Daşkent bilen Aşgabatyň atnaşyklary gogulanan ýaly. Emma Türkmen tarapy ýurdun açylmagyna garşy durýar diýen pikirler hem soňky döwürde köp esdilýär. Siz bu ýagdaýa nähil baha berýärsiňiz? Bu ýagdaýda men ýankaýdysym ýaly Türkmenistanyň köp zatda bir sözüni güläle edip görkezýär bolýan ýöne hakykatda şo zatlar bilen gabat gelen o hakykat aýdylýan söz bilen hiç yer bile gök ýaly tapawdy bar. Näme üçin desem ýanky transport meselesi boýunça, logistik meselesi boýunça Türkmenistan özüni transport huby diýip bir görkezjek bolýar. Hemme ýerde şonam aýtýar, agzýar, hemme döwletler bilenem. Orşet bolsun, Gazak bolsun, Xitay bolsun, Özbek bolsun, Täjik bolsun, hemme döwletler bilen Ýewropa çenni. Aýna men şu ýanky transport huby boljak, ýerin gowy. Yani transport ulaw geçelgesi, ulawlaň geçýän ýeri merkezi boljak diýär da şeýlemi? Ulawlaň şu geçýän merkezi boljak diýip aýtýar. Edem ýanky bizim gowy Türkmenbaşy portumuz bar. Näçe ýük bolsa da geçirip biljek. Täze tehnologiýalar ulanylýar. Ýöne diňe bir portuň däl, ýollagy, avtoýollagy gowudyp urukturmaly. Ne avtoban gurýarlar. Türkmenbaşy bilen Aşgabatyň arasyna avtoban gurulyp gurmaka ýem pozulu urady. Entek soňuna şenni Türkmenawada şenni ýetmäke. Avtoban günnordan günmasara şenni bolmaly bolýan. Şo diýene dol gurulmaka ýem ilik tarapy pozulu urady. Onun da şoğu ýoly. O da ýene diýene her adamdan bir çukur diýen ýaly ýörer ýaly ýol däl ahyry. O ýerde diňe traktor bilen geçäýmesen maşina rahat geçmeýär. Geçäýär şo ýem soň da şo ýetýänçe şo maşina ýem remontda taşyraýmasaň başga zada ýaranok. Ondan men ýankaýça bolýanym, näme üçin Özbekistan beýle beýet bolýar? Muny Türkmenistanyň özü günäkär. Meselen tranzit wizasyny aljak bolsa, sen bilen aýtsak, hakykatda ýakyndyr men aýtsak bolýanmam. Ýanky $100 Türkmenistan şonu $1000 ýetirýär. Diňe tranzit däl, oňa bir topar zatlar gatdylan goşup ýöne tranzitin özüm özöklenkinden ýokary. Onuň näme üçin özöklerden o nesli ken alýan bolsa Türkmenistan Özbekistan olary şo gözlemeli. Bir oturup çözüşmeler bu meseleleri. Baha meselesini, gümrük meselesini, tranzit nähili geçsek bolýar. Türkmenistan tranzite men taýinýär özüm yurt içine girmedi yani. O nähili howadan geçmelimi? Ya bir yol uğru bolýar. Sen oğulları şehirlere girdirmeyecek bolsan transit etýän meseleler. Yollar bir iň bolmanda diňjalňan yer, çaýhana var, maşin birden näme demirdir pozulýan yer var. Şo maşinlara kirejer ýaly kerhanalar gurmaly. Şolar ýaly hemme zatlar goýuňyna bir tutahrin sen ýanky hakykatdan hem döwletini bir transit merkezi etjek bolsaň. Ýöne diýene dille ýöne bilbil ýaly saýrýalar hakykatdan goloýna barar ýalylar. Şoň üçin o özöklen etýäni hakykat. Nädil şolar ýaly meseleň täzikler bilen bolupdy. Ýöne bir kaýmyndan ýanky täziklerine oturup bir iň bolmanyny bir düşünýär. Tarif meselesini de ýanky transit meselesini, gümrük meselesini hemme bu zatlar näme bolsa çözülüşdiler. Ýöne hakykatdan şol işlejekmi, işlemejekmi o da belli değil. Nur Muhammed ağa gepleşigimizde gatnaşyp beren urluňyz üçin köp sag bolun. Bolýar, sag bolun. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň zemininiň leýärsiňiz. Rus prezidenti Vladimir Putin'in Özbekistan'dan 2 günlük sapary sosial ulgamlary ulanjylaryň arasynda dürli pikirler döretdi we olaryň käbiri bu saparyň
Özbegistanyň a dawraýyny bolmanlygyny öňe sürdi. Putin Özbegistany 5-nji möhlete prezident saýlanandan 2 hepde soň döwlet sapary bilen geldi bu onuň Hataýa we Belarusydan saparlaryndan soňky 3-nji daşary ýurt sapary boldy. Özbegistany Putiniň saparyna ul taýýarlyk görüldi. Prezident Şawkat Mirziýew ony Daşkent howa menziline garşaldy. Ukrainanyň garşysyny alyp barýan agressiw uruş sebäpli günwatar sanksiýalar bilen ýüzbeýiz bolan Putin Russiýa üçin Özbegistan halkara gözegçileriniň pikirçe Russiýa getirilýän sanksiýa haritlaryny eksport edýän esasy ýurtlaryň birine urildi. Hagadaky halkara jenaýet kaziýeti geçen ýylyň mart aýynda Ukrainadaky uruş jenayetlerini guman edip Russiýanyň prezidentini tutsak etmek barada karar çykaraly bäri Vladimir Putin'in erkin siyahat edip biljek ýurtlarynyň sany beýle bir uzynlar. Rus lideri şondan bäri halkara jenaýet geňeşiniň Rim düzgünnamasını tasdiklan ýurtlary gitmeýär. Özbegistan Rim düzgünnamasını tasdiklan ýurtlaryň sanyna girmeýär we Haga kaziýeti tutsak etmek kararyna geleli bäri bu Putin'in Özbegistanyň ilkinji sapary boldy. Russiýanyň prezidenti mundan öň Özbegistany 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň döwlet dostuklarynyň geňeşiniň mejlisine gatnaşmak üçin gelipdi. Putiniň Özbegistany sapara gelmegi sosial media ulanjylar tarapyndan ören negativ garşylandy. Sitata: "Ganxor, gynansaňam bizim başga alajymyz ýok. Biz kijijik ýurt" diýip blogçy Hudaýberdi Zamini öz gysgaça ýazgysynda aýtdy. Sitata: "Demirgazykly mehmanyň gelmegini sapar däli kemsizici diýip atlandyrmak isleýärdim. Sebäbi bu saparyň bize awry getirmeýänligi äşkär" diýip dini alim Mubaşşir Ahmet hem öz pikirini ýazdy. Putiniň Özbegistanyň saparynyň öňü syrasynda Daşkentde howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýän barada habarlar peýda boldy. İçeri işler ministrliginiň köçe, ýol hereket howpsuzlygy gullugy sürüjüleri uly halkara çäreleri we köçeleriň käbirine geçirilýän awadanlaşdyryş we guruluşyk işler sebäpli 26-27 maýda paýtagta gelmezligi maslahat berdi. Sitata: "Men beýle zady ilkinji gezek görýärdim. Aýdara söz ýok" diýip jurnalist Muhrim Azam Hojaýew ýazdy. Sosial media aktivisti Dima Kayyum bolsa Putiniň saparyna işaret etmek bilen öz Facebook sahypasynda merhum şahir Muhammed Yusufuň Doňuzlar atly goşgusyny ýerleşdirdi. Analitik Sardar Salim Buharanyň Bakny emiriniň we Russiýanyň imperatory Nikolay II-niň suratlaryny çap edip gapdalyndan Özbegistan Russiýa 160 ýyl bäri çynlykay synagdan geçirilýän strategik hyzmatdaşlyk we bileleşik diýip ýazdy. Özbek aktivistleriniň köpüsi Özbegistan Ukrainada alyp barýan uruş sebäpli halkara derejesinde izolirlenen Kreml kettesinden daşda durmaly diýip hasap edýär. Sitata: "Biz Putin Russiýasyndan daşlaşmaly. Esasy mesele Russiýa bilen gatnaşyk sebäpli sanksiýa astyna düşmelikde" diýip Aziz Tuhtarow atly ulanjy ýazdy. Emma muňa garamazdan blogçy we aklawçy Zafarbek Solizanow Özbegistanyň Moskwa bilen ýakynlaşmagynyň berjek peýdalaryny düşündirmäge çalışdy. Sitata: "İnternetde Putin'i paýyş sözler bilen söýgärler, dogry edýärler. Ol we onuň töweregini näkiler özbek halkynyň uruşa bolan reaksiýasyny bilmeli. Emma muňa garamazdan men döwlet işgärleriniň bu mesele goşulmagyny we boş ýerden diplomatik konfliktiň döremegini islemýärdim. Muňa derek sanksiýalar sebäpli terişde gözleýänlerden islenlik ýol bilen pul almak has gowy" diýip blogçy öz pikirini aýtdy. Otobek Mirzabek ýurdun köpçüliklerin habar beriş terişdelerine Kreml'e olan ýigrenji peseltmek üçin edilýän synanşyga üns çekdi. Sitata: "Özbegistanyň Russiýa bilen nähil gowy gatnaşyk saklaýanlygy, Russiýanyň biz üçin iň uly işçiwur hyzmatdaşlyk baradaky maglumatlaryň ähli habar terişdelerine diýenýäli ýaýradylyşyny gördüňizmi?" diýip Mirzabek sorady. Özbegistanyň Russiýa ýakynlaşma baradaky pikir gollaýanlar köplenç bir ýurtda 1 million Özbegistanlynyň işçi migrantlaryň galyn jetmeli bolýanlygyna salgylanyýar.
Emma muňa garamazdan analitik Anwar Nazir Russiýada mundan beýlek özbek migrantlar üçin iş, gazanç mümkinçilikleriniň yeterlik derejede bolmajakdygyny, bu ýagdaýyň eýýän ýokdugyny öňe sürýär. Sitata: Putinin gelmegi bilen dören ýagdaý şundan ibarat. Bizim ýurdumyz bilen Russiýanyň arasynda gatnaşyklaryň ählisi ýaly iş ýüzüne gutart diýip aýdyp bileriz. Russiýanyň hökümeti işçi güýjüniň nähili zerurdugyna garamazdan daşardan gelip işleýän mehman işçileri Russiýanyň ykdysadyýatynyň türlü puwdoklaryndan gatyp çykarýar. Russiýa bilen tenagat hyzmatdaşlygyny etmek mümkin näl. Sebäbi Russiýa nagaty tutuşlugyny harby ýoly, ýagny ýara önümçiligine geçýär we Özbegistan mundan peýda görüp bilmez diýip Nazir öz sosial ulgamlardaky sahypasynda ýazdy. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.